Salam, ediz iyileşler. Bugün biz Aydın bilen önkü hepde iş dünyası barada eden çıkışımın devamını getirmek için Aydın'ım çağırdık gepleşige. İş dünyası barada täze Türkmenistan'da da iş dünyasının nähilek boljak, nähilek bolmaly. Bu arada Aydın bilen biraz gurrun eder. Onun sizden gelen sorular var. O teklifler var. Ne şolun üstünde biraz durup geçeli deyip Aydın'ı çağırdım. Aydın, hoş geldin. Hoş bulduk. Saparağa salam iyileşler. Saparağa aydı verim. İş dünyası arada. İndiki deme istesen sana deme vereli. İnisiyativani sen elin al. O ziyalak pensionerim gurlöt soru verip şeyden bu olmaz mı Aydın? Olar tapağı yok saparağa. Yani şeydeli biz onun deme yani yaş tecrübe nememiz bilen batış görkezmelle deme. Onun için inisiyativan sana vereli. Yani bizim kaptanla o ayağı uyduracak olur sana. Şeyler aklemetsek. Böyle saparağa indi birinci iş dünyası düşündürülüşünden başlamalı olsa sadece dilde aydılanda iş dünyası önümçülüktür. Önüme Türkmenistan'da kendi düşünülüp barlanıp misal için önüm deyip ayakkabını önüm diyeler. Yöne bir yankı malumat veren bir firma danışmanlık değil. Şoňaly firmanın önüme informasiýa bolup biler ya da önüm hyzmata bolup biler. Yine nämede bağları seretken şol bağları haýsyny ekmeli, haýsyny goparmaly şoňaly hyzmatlar bardyr sizin ýaşaýan ýerlerinizde. Sebäbine Türkiýede İstanbuldakylar bilýändir, şoňalyk ýa-ni şirketler hem bar. Yani olan önüme näme diýsen önüme hyzmat berýärler. Olar sen agacı ya yankı bitkiler diýeýin özüň satyn alýan ya da pulny berýän olar satyn alyp gelýär ýöne sana şolar ekip berýär nire ekmen näde pudamaly şol işler bilen meşgullanýan ýene bu hyzmat olan önüme hyzmatdyr. Yani birinji şoňa düşünüp gideli soň geljek soralarym şoňa görä boljakdyr. Sebäp käwat men görýän soralarda garşdyrýarlar önüm meselesini. Önüm diňe yankı fizik bolany önüm hyzmata bolup bilýär. Ya da informasiýa öndürýändir. Ýene önümçilik diýende näme institutlar bardyr. Institutlar yankı bilgini ya da informasiýa öndürýändir. Institutlar student ýetişdiren ok ya da kadr ýetişdiren ok. Ol universitet diýilýär oňalyk guruluşa. Ýöne institutun edýän işi önüm ya da öndürülen önümü bilgilerdir, informasiyadır ve yani stratejiyalardır, taktikalardır. Gelecek için edilmeli işleri. Yani şoňalara doýdaly indi iş dünyasy saparağa berde esasan biz bazar meselesi ve bazarın nämeligi bu arada gurrun etsek bazarlaryň köp görünüşi bardyr. Yankı kontrollu bazar diýilýär. Men türkmençe perowda doýdyk kiçek İngiliz dilinden ýöne türkmençe doğru ya da ýalňyş perowda edipler manasyny düşünjek şoň üçin. O ben deme biraz türkmençe bilýän çalarak o perowda edip berýärak o nimeden kömek eder. Indi şo kontrollu bazar diýilýär ya da ona planlı ekonomika diýilýär. Kontrollu bazar ya da planlı ekonomika. Kontrollu bazar diýende misal üçin bazarın içinde ýa gatnaşçylar islen zadyny öndürüp bilen ok ve şol bir wagtyň özünde de islen zadyny satyn alyp bilen ok. Oňa kontrollu bazar ya da planlı ekonomika diýilýär. Nirde görýärsiň şu günümizde Türkmenistan edil şoňalyrak has näme misallarymyň Demir Koreya, ondan soň
Fidel Castro nämesini iritti. Kolumbiya. Kuba'da. Kuba'da edil şoňalyktır. Sen islenzadyňy iýben bilen ok, içiben bilen ok, giýben bilen ok, maşyn meselesinde de sürben bilen, islen maşynyny sürmek bolan ok. Bu ýerde öndürülen maşyn ýa-da daşyndan getirilen maşyn vardır. Diňe şonu alyp bilen, satyn alyp bilen, olam nowaty vardır, ýenesi vardır. Sebäbi planly bolmaly. Yine ona plan ekonomika ve kontrollü bazar diýilýär. Bu bazar. Ondan soň ýene bir bazaryň nämesi bazaryň görnüşleri kendir. Onu geçýändir belki. Ýöne men iň esasy göze çarpýan bazarlar barada ýa-da bilinýän bazarlar barada görnüçek. Kıymaştırmamak üçin ve has terminologiýany az olanmak üçin. Ondan soň ikinji bazaryň görnüşi vardır, açık bazar. Açık bazar ýa-da azat bazar diýen ýani Bazar iqtisadiýaty. Free market diýilýär. Yine ol yerden nämen düşündürýän bazar aslında Adam Smith iqtisadiýatçy ýa-da iqtisadiýat uğrunda işleyen filosof diýip bilersiniz. Yani şu taraplarda ilmi makalaları bilen dünya tanıyan bir şahs. Yine şoň göz öňünde tutýan bazary yine açık bazardır. Düşündürýän bazarym. Yani free market diýilýän bazar bolýar. Yine ol ýerde gatnaşyklar öndürücü bilen alıcıň arasyndadır ve hiç hili araçy biri ýokdur. Yani öndürücü misal üçin para öndürücü bolsa, yani köpçüligiň mujda näme bolýar türkçe? Talap diýsegem bolar ýa-da gereklilik gerekliliğine göre köpçülük näme isleýär ýa-da isleýine, talabyna göre saparagy önüme öndürüp başlaýar. Ve öndürüjek önüme saparagy aýdaly galama öndürýär, galamy $1000 satmak üçin öndürýär aslında. Ýöne alıcı $0 aljak bolýar. Sebäbi yine şol ikisinin arasında bir ulalaşyk emele gelýändir. Ol $0 manat aljak, saparagy $1000 satjak ýa-da $0 aljak, o saparagy $1000 satjak. Soň orta ýolda bu ikisi ulalaşýar, öndürüjü bilen ýa-da sarp ediciler. Baha keskitleýär. Yine bahany keskitleýän ýeri şol. Ýöne ýa-da kontrolly bazarda bahany öndürüjän keskitlep bilen ok ýa-da sarp edijän keskitlep bilen ok oňalyk bir opsiýa ýok. Sebäbi planly. Entek önüm öndürülmänke oň näçe bahada öndürüljegi bellisi aýdylýar ýa-da planlanýar. Soň indi oň üçüncü bir bazar aýdaly. Üçüncü bazaram bu ikisiniň garşygy. Garşyk bazar diýilýär. Garşyk bazarda döwlet diýsek ýalňyş bolar. Döwletiň käbir guruluşlary bazarda mysal üçin ekilmeli önüm onu näde düşündürip bilersiz? Mysal üçin daýhanlary özüňe ötüň daýhan, unyň bahasy şu ýyl aýdaly unyň bahasy 1000 manat boldy. Uny öndürmek üçin şol bir halta uny öndürmek üçin çykdyjysam 100 manat bolýan olsa 900 manat peýdasy var diýmek. Soň hemme daýhanlar buğda eki. Ýöne indiki ýyl hemme daýhan buğda eken üçin unyň bahasy ýem 100 manatdan am arzan bolýar. Näme bolýar? Önümüz ýa-da bazarda köplük edýär. Talaptan geçýär. Yani talap belli bir talap var. Limiti var talabyň. Onu geçip ondan geçýär. Talaptan geçmek diýmek ol satyp bilen ol. Satanda da arzan, yani çıktıcıdan arzan satyan bu näme diýmek bolýar? Firmalar bankrot bolmaly. Yine şoň üçin bu zatlary hasaplap bilýän döwletiň guruluşlary bardyr. Şol guruluşlar kimin näme ekjekdigine karar berýär. Yani karar berýär diýemde, mysal üçin yani bazarda aýdaly öndürüjiler telewizory kän öndürüp başlasa, telewizory öndürmegiň salagyny getirýärler. Salyk bilen regulýär diýär. Salyk bilen şonu kontrol altyna aşağı alýarlar. Indi kontrolü salyk bilen diňe
indi berde deyip bilersiniz, şol salgıtı töläbem işläp bilmezler mi deyip işläp bilerler ýöne. Ine ýanky buğday misalında. Hem adam buğday ekýär, ýöne buğday ekenim üçin ýanky döwletiň bir guruluşy salgyt bilen olary hemmesi buğday ekse, olary salgytyny artdyrýar. Ýöne şo gelen salgytlar bilen öndürücünün eken buğdayını satın alýandyrlar. Eger bazarda talaptan kän buğday ekilen olsa, şol ýanky tölenen salgytlaryň arkasy bilen ol buğdaýy satyn alýar, ýani edilen işläme berdi. Soň ol buğdaýy satyn alyp hökman saklamak gerek däl. Istese onu yakarlar, istese mala bererler, istese dökerler, ýani bire bolmasa ýöne. Daşyna näme derler? Daşyny alyp çykarlar ýa-da suwa akytyp bererler ýanky. Yok, saklap indiki ýyla ýanky ekspansiýa edip bilýär. Ona edip bilerler, ýöne şo salgytyň netijesinde sen şo artykmaçlygy, bazardaky artykmaçlygy aýrýarlar we şoň netijesinde öndürüjini goraýarlar. Indi öndürücüler näme üçin onu döwlet gorasun diýersiniz? Öndürücü diýmek iş ýeri diýmek. Bir sanak öndürücüde iň az 10 sanak, 15 sanak iş ýeri diýmek boldy. Bir sanak öndürücü. Şoň üçin misal üçin siýasatda kän görülýär, ýa-da iň pes aýlyk şu bolmaly diýip bir hili işçini goraýan ýalyk siýasat, sebäbi işçileriň sany köp bolan üçin ses köp gelýär olardan, ses alyp bilýän işçiden. Ýöne sen işçini gorajak bolsaň, isleseň islemeseň ýa-da öndürücüni goramaly. Öndürücüni goraman, işçini goramak mümkin däl. Ýani hemmesini pensiýa çykaryp bilersiň. Olan pensiýasyny nerden alypjak diýen soru çykýar, eger hem adam pensiýa çyksa. Yani şoň üçin bu kontrollu, yani garşyk bazar diýilýär. Kontrollu bilen açyk bazaryň ikisiniň garşymyndan emele gelen bazar sistemasyna da kontrollu bazar sistemi, ol sistemada salgytlar bilen kontrol edilýändir. Yani nämeni öndürüp aslında o salgyt sistemasy kontrol däldir. Yani öndürücüni goramak üçin şoňa niýetlenen bir goraw ýa-da sigorta diýilýär. Şoň ýalyra işleýän bir sistemadyr. Ine indi Türkmenistandan, häzirki Türkmenistandan mysal getirecek bolsak, Türkmenistanda şu gün öndürücüni goraýan bir programa barmy? Ya, aýdyň sen aýdyver men bir deme biýikman, deme gapyny kakýa men deme deýip. Borsa para. Indi häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň şertlerinde misal üçin hökümet işveren ok ýa-da döwlet işveren ok, döwletde iş ýok, işsizlik kän diýip edilýän gurulmalar bar. İşsizlik we her kim şoň üçin daşary ýolda çykjak bolýarlar. Ine berde de ýa bilinmeýän bir zat ýa-da düşünilmeýän bir zat işsizlik bolsa ol ýanky Türkmenistanda öndürücü güýçler ýokdur. İşsizliği şikayet edip bilýän adamlar, iş yok, hökümet iş veremez. Hökümet iş verme mümkinçiligi hem yoksa ve hökümet öndürücü dem. Yani iş yeri diýmek, sen näçe bazarında öndürücü var. Ve näme öndürýärler? Ne şoň ýa iş dünýäsi şol bir wagtyň özünde de nämeni döretýändir. Orta klas diýilýär. Orta tırp. Orta sınıfı döredýär. Jemgyýetiň orta sınıfyny döredýär. Ne şol orta sınıfy bolmadyk döwletler ýa-da şol sınıfynda az ýylaty bolan döwletler seredip gören hemmesinde de ykdysady krizisler bardyr. Islendik biýle ol gaçynmak mümkin däl. Ýöneköy bir zat ýanky dünýäň iň baý ýa-da puly kän adamlary nerede diýseniz Amerika diýip pikir edersiniz. Ýöne aslında Amerika däl. Dünýäň iň pully adamy aýdaly Offset'den çykýandyr. Ýa-da demir gazy Koreýadan çykýandyr. Ýa-da Awganistanýalyk, Eýranýalyk ýerlerden çykýandyr. Ýöne ýanky iň garyp adam nerede diýsen ýöne şol ýerlerden çykýar. Sebäbi dünýäde şu günde ýaşap bilmek üçin häzirki dünýäň şertlerinde sen Amerikada ýaşa, başga ýerde ýaşa tapawdy ýok. Ýani aýlyk bir maşgalan girdejisi 3.000 bilen 5.000 dollar arasynda bolmaly. Dünýäň ýeresinde ýaşasan. Bolmaly diýenim, adam şeklinde ýaşap bilmek üçin. Türkmenistan'da 50 dolar diýer şu wagt.
O da tapkana iş var. Aydın tedin Türkmenistan'da o sapara yankı $150, $200 aylık ulakan aylık yağlık yalnız mesela çünkü neçe aylık alıyorlar yankı. Elbette resmi kursu ben hesaplap onu pul olduk bilirsin yani faydası yok. Neme aydın nit körüyordan biz real neme Türkmenistan'ın real yağdayına geçeli. Türkmenistan'ın real yağdayı ne düğünün bir çıkışımızda aydık geçtik de Türkmenistan'ın bank sistemi yok. Merkez Bank dip adı var, yani cayem var. O cayem tartılır, yani içi neme, yani mazmunu yok da. Yani Türkmenistan'ı tepeçiler yönü diye de. Tepeçi demek, yani Türkiye'de Osmanlı dövründen gelen demeler, yani devletin değerlerini sana pul akışını, yani pul dolanışını şolar bercaya diye de. Yani Türkmenistan'la. Bu da gen, bu Türkmenistan'a ne edip bu sisteme varıptır. O da gen, ne ben köyünü tarihleri yatlayanla ne Niyatif dövründe ne bizden son yani ben 94. yılda taşlak kaçtım da Türkmenistan'ı ortalarında 94. yılın 96. yıllarda Niyatif'in bir konsultantı vardı. Öyle çok sağeli ehli taş baksadı neme oyuncu birinci adam deniyalak yağdaya geldi de kimdiğini sorasan adını aydayın olun o atı gen görürsün aydın Ahmet Çalık bu da onu getirip bilen şol ne te ölüyençe Türkmenistan'ın iktisadiyetini çok aklı bilen yürüdülüye diyeceğim yanlış olmaz. Ne de yeni senaat ministerlerinin ordinatörünü verilen olmalı. Ne Türkmenistan'ın jüvi yani elden işleyen nimetine ulu koşan yiğit olmalı. Şu yiğidin yukarı bilmem yok. İlk gelenlerine biliyordum ben. Baylık demesem yok. Şu at dünyanın bayağı adamla biri Tayyip Erdoğan'ın hastası. Hastalarından biri deyip demesek yanlış olmaz. Bunun yani Türkmen'in hiç daha üç vermen, analiz etmen, yani günü bir yani günü geçti oluyor diye niyalak yağdaydı yaşat bir ürün neticesinde yani Türkmen'i partektir yerler. O da delilli yani çıktıcısı satyan ya da elinden satın alayan bakatından hatkende yönü tekstilin sözünü öğreyen Ahmet Çalıklar yine de bir tane Türk var onun adları hem beceti yadıma düşen okun bir tane yadıma düşüyor köylük diye Davut köylük diye o kakalara ölendir oğlu vardı adı İsmail mi köylükler şolong bir 4 tane fabrikası olmalı Ahmet Çalınkı onun Yengin Kala deyip vardır. Bunlar Türkmenistan'a gelenle yalangıç diyeyinle bu seriden de devletin ağırıp durur yalak
ýagdaýdaky ýigitler düşülür. Suwatlar 100 milyonlap bogoda ýalyly milyardlap pul aýlýarlar-da ödem Türkmenistanda öňýän tekstil önümlüň o 80-90% şular o köpüň alýarlar. Indi 60% halkyň işläp Ahmet Çalagy ýa-da bir sanak demäni şolar baý etmek üçin işleýärler-de. Ödem ýa-ni aýdyp beren sistemaň bar, planly bazar sistemi diýip o näşular o planly paýt etmek hökman yer döwletiňki, o döwlet bir adamynki, o şo taýda ekseňe mekersiň, ekmeseňe mekersiň diýilen ýeme bilen işlenýär-de, ýa-ni potrotçy. Diýip onuň döwletiň içinde ýa öňýän önümüň näme öňýän bolsa tapawdy ýok. Ulmöç bördümi, kiçimöç bördümi, şondan ýa gelýän girdeci bu topag adama 5 adam bolup biler, 100 adam bolup biler, ýöne köplük däl. Milyonlaň dähmediniň hödüýürini jemgyýetiň ýarym ýa-da 0,05% ýa pul jemliýetde şolar. Onuň ýa-ni Türkmenistanyň içinde pul dolanşym ýok. Bu dolanş bolman soň banka gerek geldi. Bankın yerine ýa-ni tepeçiler ýa-ni pul eline taklayan adamlar var. Onu yürüyte. Deme diýerler işçilik ýa-da garyplyk hemme jehti planlaşdyrylan ýagdaýda Türkmenistanda şu wagt neme. Ödem 30 ýylla bolýan zatlar şeýlere. Biz bunu görmeýänligimiziň bir büyük sebäpleri bar da. Biz ýa-ni agyr kolonial travmany geçiren millet geçirimden nitem geçip giden ýalak görmeýän şo travmaň aşagynaky millet. Şoň üçin bizi sömürenlerine de biz sömürlendiremediğimiz ýokda. Bu ýurdun eýeti bolmaly halk düýünden eýet däl. Ýöne men eýet diýip şo halkdan biri ýa prezident diýip atlandyrylýar. Bol prezident dämi o da ullokan neme. O da bizinki däl eken-de. Tebäbi halkyny bu derecede sömürtmäge bu türlük ıntagyny çatjak gelle. Başka ýurtda ýaşap sen şotay padşah prezident edenlerine de o ederi alak ýagdaý däl. 3-4 milyon vatandaşyny parkta ektirip bir ýa-ni jahili ýa-da 3-4 sanak jahil baý etmek üçin o halkyny gulýalar edip 30 ýyllap näle taklap bolýar. Biz şu zatlary ortadan aýryp bu täze Türkmenistan diýilýär-de. Bu täze bir ýurdy nädik gurmaly diýilen toraga gelmeli. Bizden toralyan zatlar şu sizin ýa-ni resursunuz barmy, näde etjek diýilen nemeler bar da. Onuň men öňkü zapar aýdyp berdim. Türkmenistanyň 13-15 milyard dollarlyk mal barlygy bardyr. Bizim görkezip boljak bar paýlyk. Ýöne o da minimal neme bilen alınanlar. Onu akıl işletmede olur hiç tarafta. Şu atki ýagdaý ýalak. Bular şol ýa-ni
halkı soymany şunu ulan tömürmäni bilýän ýa-da şoňa urukdurulan bir suwatly guruluş bar da. Bu döwlet diýeri ýalagan däl. O Merkezi Banky bolmadyk bir döwletiň ykdysadyýaty bolup bilermi? Mümkün näle. Ne bazar ykdysadyýaty ne planlaşdyrylýan demeti oňur hiç ne gawat gelen nokta. Ne halky suwatlara bir eýe bolup yani şular ýalak potensiallar şunu canlandyryp biler ýalak ýagdaýa getirmeli. Biziň yani öňümizde durýan meseleler ýüklemesi şol. Aýdyň. Bunu bular ýalak potensial o dünýäň o ýeretinde bar. Diýip tora berseň o gaty kän ýurdun adyny tutup bilmersin. Baýly var nemesinde de. Bir 15 trilyon dollarlyk bir görünüp duran resursun bir 5-6 milyonu o da 5-6'lığam ulu soğurum bir 3 milyonu halka kendi hatta yani bunu işletme için mekanizm gerek. O adam gerek. Adamın yönü tanel intellektual potansiyelli işini bilecek kârli, hünerli adamlar olsa yankı potansiyeli harekete geçirden Türkmenistan'ın 90% adından iş sahibi ödem yönü bir yani orta nemede değil, yukarı nemede milyarder, milyoner ya da ayağı üstüne duran orta sınıf 90% şeyle derece rahat yetip bilýärdi. Bunu elbette bolmaz. Şunu biz näyle getirjegimizi o bizden şolar ýalak demitliýärdi halk düşündürüş aýdyň. Bu niyetinden tutup niyetinden demetmeliligini şonu Sapar ayında görmek diýerler. yankı aydan zatlarımızdan Türkmenin 2 milyon 3 milyon ilatın zahmetine bir näçe adam baýap bilýär. Baýa ya da o baylarım daşındadır ya da Türkmenler. O daşında. Bu istendik Türkmenistan'ın içinde böyle pahat eksin diýeli. Pahat ekende de şol pahatdan çıkaran bayları, şol pahatdan olanıp çıkaran Türkmen bayların sanam yüzü geçmeli şu gün. O bay diýenimizden şu gün kasaplar bilen en azından milyarder olmalı. Yani eğer pahatanı Türkmen olan yani olsa ya da Türkmen için ekilyen olsa şu pahat. Ondan sonra gaz ile neft vardır Türkmenistan'da. Hatta dünyada bilinmeyen bir yerlerde duruyor gaz neft meselesinde Türkmenistan. Yekece bir Türkmen'e aydık bilýärsin şu günkü adını. Gaz ile neftten bayadı. Onun içine prezidentimiz hem oşa yine prezidentim Türkmen şol baýap bilýärmi gaz ile neftten. Yani yine hususlaştırmak meselesi vardır. Yani yer hususu olmasa, hususu demek şahsiyeçilikte olmasa ya da kişininki özel olmasa toprak, yer, su, şu zatlar özel olmadık ýagdaýynda ol hiç kiminki demektir. Hiç kiminki olsa daşından gelir alır. Yani onyalık yer tapsan sen hem gidip alarsın. Yani hiç kiminki eýesi yok. Yani Türkmenistan'da şu zatları şahsiyeçiliğe geçirmeli diýende kän garşy çykan adamlar vardır. Olar şol komünizmin ýa-ni bir romantizm düşünjesinde ýaşaýarlar. Döwletin bolsa bize döwlet seredýär hem azalyk üçin diýär. Ýok, mümkin däl. Romantizm däl bu travma. Yani postkolonyal travma. Bu ketel aýdym.
yemetini diýagnyny biz adyny dogry goýmaly. Bu hakykatdan hem ketel. Yine yani şona hiç sokulyan ne adamlar käbirzadı şahsy ýeçiligi bermeli diýse ýok, ol döwletin bolmaly. Hatta okuw meselesi hem şonýalyk. Mektepler şahsy bolmalymy, döwletin bolmaly diýende köp adam döwletin bolmaly, şahsy bolsa pul bolýar, tölemeli bolýar diýen. Türkmenistanda yer, toprak şahsy ýeçilige geçirilen bolsa ýa-da şol komünizm gelip ýa-da nämen siýasaty diýen, Leninin siýasaty gelip Türkmenin yerini, toprağını elinden almadık olsalar, şuun kılın, yankı bayiler, Ahmet Çalıkyalık bayiler, Türkmenler olardı. Yani sizin en biriniz olup bildiğiniz, Türkmen demek eğer Türkmenistan'ın içinde yaşayan adamın bir şansı oluyor. Yani bayap bilme şansı. Haçan oluyor, haçan yer toprak özünkü olsa. Şol senki değerli olsa yine gaz var. Gazı olan, nefti olan devletlere seyrediklerin nehili bayları var içinde. Katar'a seyrediklerim, Araplara seyrediklerim. Yani puldan sağınları bilyenem değildir sebebi onyalık Gatken pulları vardı. Özler hem Araplar yani. Orus değil onun üstünde. Sebebi in ağzından komünizmin nemesini görmedik şolar. Nemediğini. Türkmenistan'da geliyor. Türkmenistan'da ve bu baylıkların hem Türkmenistan teritoriyasında yöne şu baylıkların esasında bayayan adamların daşında yöne Türkmen'e sorarsan bize diye gerek değil diye şu devletin kolsak ol diye. Yani biri alsa ol bayar diye. Yöne senem alıp bayar birliği. Yani sonra eyesiz demek Türkmenistan'da şu ülkenin yine hem mezadı bir adama tavsiyen kaltağına beyleksini bir adama tavsiyen sonra yağ alacak deyip ne olsadır yani. Sen çok tavtan yağını veriyorlar aslında. Özün öndürüp berip koyuverdim ama yağını. Sonra sen şuna barıp ne olsa durup yalvarıp yağ al yani. Olan talon ülenini yenemiyor. Yani bu zatları hususi yeçilikte olan yağdayında iş dünyası sen yağına mümkün ediyen başlaydık geçtik. Talap ne olsa sonra mümkün edip bile iş dünyası. Hiçbir siyasetçi, dünyada onyalık siyasetçi entep görülen o şu tarihine bilinen tarih alın. Sonku 5000 yıl tarih alın. 5000 yıl tarihte bir siyasetçi ya da bir yankı politikacı diyelim. Önüm bilen, hüpçin eden yeri yoktur. İlatı. Sebebi mümkün değildir, onu işen değerli. Yani onun için yeme sözünü böyleydi yani biz käbir zatları ya düşündürüp bilem yok ya da adyny yanlış ulanýar ya da bizim terminologiyamızda büyünden yok dünyanın hem yerine yani Türkçe'de, Türkçe'den neme olur ya, kamu diýilýär de, kamu mali diýilýär. O yani İngilizce public diýilýär de. Ne buňa nämeler girýär? Kamu bolany jemgyýet bolýar. Halk bolýar. Ne aksioner firmalar vardır. AŞ diýilýär. Şeylen hem Türkçe'de. Ak, bulak diýilýär nemede. Şoň köp böyle uly nemelere yeten soň halka açylýandyr. Halka açyk diýilýändir. Halka açylanlar şoň hisselerini, ýa-ni aksiyalaryny halk satyn alýandyr. Ondan soň aksiýaňa görä de şoň girdiçinden tenem neme diýär. Tenem şo neme şärik. Bu da yani public yani kamu nemetine girýändir. Sapara şol kamu şirketi bolýar. Bular AŞ diýip anonim şirket diýip perewod edipdirler bilemok. Men şo ýalňyşrak bir perewod. Kamu şirketi bolmaly. Yok, halka açılan soň kamu bolýar. Ýa şo AŞ diýmegem halka açılan diýmekde. Yok, ýöne halka açyk däl. Kriti neme yapık nemelerim bolýar da. Yani
3-4 sanak ortaklı. Partnership değil ya. O. Şolar ýalak. Ne bizde yani devlet sistemasından hiç tat koymandırlar. Aydın. Bir yani devlette bir yani sistemi var. Yok plan ve neme olanı da yani Sovet tipli olanı da devletin ähli guruluşları zinciri nemesi var da. Bu ne planlaştırış nemesi var, statistikası var, o hoptuluru içine diyen, o bilim veriyen, ilim veriyen, analiz ediyen bu topor institutları var. Kovu işleyen diysen yok, o arada cedelleş bulur, kovu orada yıkılmadı. Yani şoları reformir det buluyor da. Yani şolarım yok etsen onu hiç tat yok da. Yani bir yani ne diyeyim bir çölün içinde o beduinler ne metyalak bir yani cemiyet bir yani ilki durmuş apşinası döwründäki 1000 yıl 500 yıl bundan öňkü döwürlerde ýaşalşýarlak. O hem de ýerlen Türkmenistan'da salgı sistemi adam ýala işleyenlerdir. O sistemi işlemese o kalan da adam işlenokda. O hem de jüwden o döwletin kıyalak o adarlyk saadeti yok. Adarlyk saadeti yok bolsa diýme kalan döwletin bolmalar. Selam. Yerem döwletin ki döwletim halkyn bolmaly bolýar, o da halkyn kidär bir adam. Onun bu niýerek barmaly? Hep barzak yerine var yani şu at gelip duran yerleri. Bu katı bir gen dönem kıyınançlı giden bağlılığın üstünde sefil halk. O iş edecek bolsa onu edip bilen o. Sebebi hiçbir sistem işlen o. Üstüne de korkutu, ürkütü, batışı, kadaganlığı, göçüge benzer zınzır gidiyor. Erkekten yerde çıkacaksın belli derler. Yiyişemedik bunu. Şu da atlardan değinmek için bunu hem de adını terden vurmalılar. Son için ilki nemeni hazine yani bu devletin yani public nemeni kamu nemesini ödüne bir cemler yalak sonu bir çeki düzgün demeder yalak kepil kanun düzgün tertibi demeder yalak şu hazine şunu regulir etmen mükemmel. Ben fikrim hal deme aydın. Hem ben şu at yani adına da resurslarımız var. Yerası, yerüstü, o şoları hazine işletmeli. Ya işletme için halka vermeli. Hazine halkın ki başka birininki değil. O tiyatroçuları ya da başka nemeleri o bulunutmalılar. Tiyatroçu tiyatrotunu yönetip bilir. Gelişmesi için kanunları teklif edip bilir. Yani yolunu açıp bilir. Baş ticarette, iş ticarette. O teada bir teklifli направлениелери, yolları yungasıları halak edip bilirler. O kadri yetiştirmekte o yunga bulup bilirler. O tiyaratçının bilecek zatlarken oluyor. Yani kadinani onları peşkeş çekip bulunuk da. O peşkeş çekten ne amol yani ne görüntü durur.
Şol atları halka edim düşündürmeli. Bu arada bu topar yani saate utmalı oluyor da. Aydın. Sapara hazinanı düşündürmek mümkün değil. Yani şuun elbette düşünenlerin vardır içinde yöne köpçülüğü hazinanı düşündürmek mümkün değil. Hazinanı dünya sonu yaşadıp börközüp bolyan kadip ben fikir edeceğim. Sebep hazır hazine değilse fikir ediyorlar. Kuruluş var ya bir yankı institut diyeli hazine adı ve ediyen işi Türkmenistan'ın baylıklarına iyi çıkıyor ve şunu halkın arasında denk paylanmak için yankı özünün vazifesine üstlenen bir institut diyeli hazine denk paylamak için yine onun aşağıdaki yankı işleyiş sisteması hususi elçilikte yerlerin Türkçe'de yine tapu sisteması vardır. Gönülden gönül hazine bağlıdır. Kaptanlığın ema vardır. Notarius vardır. Yani hazinede eğer sen aydalı bir 10 metre kvadrat yerin belli bir yerde yani yerin bar olsa hazinede bar olsa şol eyyem senem hazinen bir nemesi diyeli ağzası ala kolyanda yani halk gönülden gönül hazinen ağzaları olup gitti. İşleyiş sistemi. Ben düşündürecek olayan da adım. Ama yine şunu düşündürmek kıyın. Son ol hazinanı uğurlamak için ehli halka uğurlamalı olayan. Olan mümkün değil. Ya da hazine gerek olsa hazinenin baylığını alacak olsan karşına halk çıkandır. Yine hususi elçiliğin hazinanın ne edip koruyuşunu ya da koruyuş şekli bu. Bu zaten hem mesela açıçanlık oluyor. Mesela için istendik bir şahsın nerede yeri varlığını gönü şunyalık teritoriya şunku deyip o internette de koyuluyor. Yine isteyen vaktin hazine sana beriven biliyor yer kimin ki bu açıçanlığın hazinanın yine bir koruğudur. Ondan sonra hazine sisteması yine salgıtlarla kızıklanıyor ya da salgıtlara kontrol ediyor. Yani hazine demek Türkmenistan'da ne tezir Türkmenistan'da olacak hazine olduğunu Aşgabat'ta ya da bir yerde değil hazine her bir yankı iktisadı bölgelerin diysek ya da iktisadı zoologların öz hazinalarından olacaktır. Yani o hazinalar yerli merkezi yerli hazinalar mesela için Bayramalı etrafı diyelim. Bayramalı etrafının öz hazinası var. Bayramalı etrafının hazinasının öz şuna cevapkar hazinen işine seyretken cevapkar adamları var. Yine Bayramalı hazinası merkezi bir hazine bilen bağlı oluyor. Yani o demek merkezi hazineden buyruk alıyor. Onların öz o yerde kanunçuluk, merkez hazinenin kanunçuluğu var. Şol kanunçuluğun aşağında onlar öz içki kanunçuluğunu geliştirip ütküdüp biliyorlar. Yani bu demek devletin bir hazinesi demektir. Yani bir sanak hazine var. Ehli devletin emeğine cevap veriyor. Ehli salgıtları şu keskitleye diyseniz o hazine kişinin hazinesidir ya da yani bir adamın hazinesidir. Başka hiç saat değil. Hazine değil yani zaten şu bizim göz önüne getiren sistemimizde işleyen misal için Esser'in sistemasında yönetme bir zat bank sisteması vardır. Esser'in bankları vardır. Yine o bankların işleyişini seyretseniz şunun bank değil de hazine olduğunu görürsünüz. Bank değil. Esser dövründe ya da komünizmi kurmak yolunda Esser'de edilen iş yani hazinanı bank dikkat adamlara ve şu için adamlar bankın nemediğini bilen o, hazinenin nemediğini bilen o. Ne ediyor işte ne edip karar alıyor, karar veriyor yine sol nemelerini bilen o. Şunun için kıyın. Şunun için hem hazinanı sapara adine yaşadıp düşündürüp balarım diyen. Sebebi hazine hakkında Türkmenistan'da sizine mennenim köprek yaşadınız. Yani Esser dövründe de hazine hakkında hazinanın içki içerki karzları, daşarki karzları olan karzı oluyor, bolup biliyor. Yine şol minusta mı hazinan yankı balans sheet değil ya İngilizce. Yine şol zatlarla kızıklanan adam gördünüz mü? Yok olsa ne ettim? Aynen.
Ya da size soran oldu mu ya iş dünyası Türkmenistan'da bizim hazinamızın şu adlı yağdığı nelike? Şonu yalıp Var mı, algısı var mı? O, bergisi var mı şu hazinanın ya da alısı var mı bir yerden o hazina ne edip özüne alıp baracak yine aydalı Türkmenistan'dan yankı Neftprom mu ne mi? Nemet Orson. Gazprom. Gazprom yine gaz alan ok alacak değildi ya da azalttı. Hazine ne edip özüne alıp baracak. Şol yankı gazın satılan pulu hazine gelmeli. Sözde şol. Onda o hazine gelen pul, Gazprom'dan gelen pul azaldı. Yarısına azaldı diyelim. Yine şol açığı ne edip yapacak olyalar. Yine şun yalık sonra olmalı da. İş dünyasında da siyasatta da yankı jurnalist değil yani nemede de medyada diyen televizyonda da. Yine şu zatlar yok, göremiz yok. Sebebi ay dışımız yalık hazine de yok, düşünce de yok. Yani bankam yok. Yankı açık bazılardan işlep bilmeli sisteması eğer pul yok olsa yani barter değil ya önüm verip karşılığında önüm alyan olsan sen onda sana Merkez Bank gerek değil ya da altın ile alyan olsan altın ölçep bilen olsan ve altının yani hakiki altındığını bağırlap bilen olsan onda Merkez Bank gerek değil. Yöne haysan olsa bir banknot üstüyle amal aşırılan olsa şol banknotun Merkez Bankı bolaymalı. Yok olsa o banknotun yani bilemek ne edip işlep biliyor. Türkmenistan'da şu daire banklar şolar yani elden işleyen yani tepeçiler yani her oblastda tepeçi var Aydın. Her etrafı kendi cevapkarlı yani doların kursunun şolar belliyen. Onun bir cevapkar nemeleri var, iyileri var. Türkmenistan'da iki kursun büyük sebebi şu sistemani oturacak olup iki kurs ediyorlar. Yani resmi kurs diyen zat yani oğurlu etmek için kağıtı kullanıyorlar. Resmi kurs bilemek olup bilyanı yine yankı nemede olup bilyen kontrol edilen ya da plan sisteminde resmi kurs vardır. Yani sen plan sisteminde değil olsan bazar kursu değil yani zaten. Tabii. Yani sendik zaten o dine dolarda değil misal için Mercedes maşininin bazar bahası vardır. Sen şu bahadan alyansın. Ya da buğdayın bazar bahası vardır. Yani resmi kurs demek ya da planlanan kurs vardır. Planlanan kurs ya da öngünden hesaplanan kurs değil ya. O merkez bankları hatta Amerikan Merkez Bankası olu iş ediyor. Yani hesaplanan kurs vardır. O kursa hiç kim seyrediyen değildir. Merkez Bankası'nın özlem seyreden öz hesaplanan kursuna bazar kursuna seyrediyor. Yani Aydın sen Türkmenistan'dan Kaydan'ı köprek vakit olup duruyor diyen resmi kursun. Türkmençesini bilen ben çok. Benim senden ben çıkıp kayttım yani çok bağdağını resmi kurs bağdar kursu bilen deme var adamlar yani bağdar kursu bilen yaşatmıyor. Kurs olmaya mümkünçülüğü yok. Bir yani değil bir şarlatanlık. Yok sapara ol Türkmenistan'da vardır yani sözde vardır. Yani işleyen değildir sebebi mümkün değil. Onda ben hazır resmi kurs aydalı 5 manat olsa böyle kursam 10 manat olsa bazara yani resmi kurstan gidip dolar alırım 5 manattan bazarda da 10 manattan satarım. Olan 15 minutun içindedik böyle yani pulumu ikiye katlap bilen 15 minutun için. O yeme Aydın halk için bolup bilen ok yani bir topar eline sudatlar saklayan adamlar için bolup dur. Yok olur için emine neme tarafına açayın bolup bilme mümkünçülüğü yoksa ve on yalı etseler kutarıyor. Kutordu da kutordu. O suat kutordu. Bankam yok, hiç adam yok.
Zahirleri var, atları var. Onun içine girip çıkan adamlar mı diye yektik. O dünyanı. Yani bankta pul saklap, bankta pul atmıyorun adam. Baham kan Türkmenistan'da. Kadının pulunu bankta saklap, ben lan diyerek şunu geçirecek ya da şunu çekecek deyip bilen adam var mı kan Türkmenistan'da? Mene goýumy getirip bilemok sudatlar badyny. Sebäbi hemme zat ýerlen aýlanýar. Demede Türkiýede 1-2 milyon adam işläpmiyor da. Şolar öýlerine pul berýärler. Birem bankyň üstüne niýberen o. Ova. Tepeçiň üstüne niýberýär. Elden iwerle o pullarım yankı Türkmenistan'ın bazarına girýändir diýip pikir edemokmy? Yok, yok. Şol tepeçileň elinde şol. Yani daşına yani Türkmen manatlary gitmiyor. Vagonlap, maşinlap. Şolun hem becerine eýerler, şol tepeçiler. O yani Dubai'den Türkmen manatını satın alıp bolýar da. Türkiýe'de şol alıp ortaýetden hem alıp bolýar. Yok yerim yok. Onun iş dünyasına demedeli, deme aydın. Biz ilki edilmeli zat. Sapara men yine Eýçiligi. iş dünyası yine şonun şertleri var adaydık derseniz ya siz iş edip gören adam. Men yine nämede bilýän yani gerekli şonun fundamenty bolmaly. İş dünyası bir zatın üstüne gurulýar. Öz-özünden yani elbette döreýe ýöne şu gün 10 ýyllyk dowam etjek bolsak bize bir azından 500 yıl ýyllyk wagt gerek bolýar. Yani şu gün dünyadaki yani näme globallaşan sistemada işlemeli bolýar. İstesen istemesen gaçyk bolan ondan. Şoň üçin ýene iş dünýäsiniň bir fundamenty bardyr. Soň iş dünýäsi diýmek Türkmenistanda ýene bir näme bar da. Diňe Türkmeniň işçiligi del, ol ýerde daşyndan ýa-da investisiýa diýilýär. Daşyndan investisiýa ýa-da näme diýsek bolýar, ýabancy investisiýa diýilýär türkçeýde. Şolam hökmany suratda gerekli Türkmenistanda. Türkmenistan'ın şoňa aýdaly ýerleşen ýeri mümkinçilik berýär. Yine şol iş dünýälerini gelip bilmek üçin we Türkmeniň hem iş edip bilmek üçin şoň aşagynda bir mehanizm bolmaly, guruluş bolmaly. Ýene şo guruluşlar näme? Iň esaslary. Ýene şolary barada da biraz gurrun berseňiz, şoň iş dünýäsine ýene näme dersiz? Yeme Soragymy men düşünüp bildimmi? Ben soragyny düşündüm, özümçe düşündüm. Onu ýen diýişiň galap düşünmedik bolsam aýdarsyň. Bu da atlan hem bejesiniň aslynda yani kanun var da. Yani hem berine de kanunun üstünlüğü diýilip şigar etýändir. Yani kanun bir adamın kanun nemes däl, iki doğduğun aratından çıkan kanun näl. Yani en bir nemesinde kanunun real yani garaşsız bolup işlemesi gerektir. Onun ne konstitusiya diýilen bir esas kanun var, şoň kepili. O kepili bolmady üçin ýurtda konstitusiyon guruluş bolmaly. O guruluşda yani kanun çıkarıcı, yerine getirici, onun suud diýip bölüşü var. Yani şu zatlardan başlaýar. Bu kolony aýdýanlar, bunu hemmekşen bilýändir elbette. İş dünýäsini dikeltmek üçin yani konstitusiyon guruluşy dikeltmeli. Onu dikeltmek üçin yani şo şahalaryny garaşsyz etmeli. Yani çok bolan toň onun içeriğini işlep başlarsın. Kanunun ticaret üçün elverişli ya da özüne çekici yani qadağançılığı adal adamın erkinliğini üstün edip bilýän
Yeke şahsi erkinligi dälen iş erkinligine ol kaptal bilen eýem alym bilim alma mümkinçiligi, onun informasiýa alma berme, bu da hem açıklığa getirýär-de, näme jemgyýet açyk näme bolmaly. Şolar ýalak bir bazy esas fundamental nemeler bolmasa hiç tadı bolmaýar baýdy. O ilki şol monuň onu bady patap edeli. Fundamental nadyň bolmasa beýle nadyň bolmaja öz-özünden düşünükli diýip bunu şeýle kabul edeli. Ondan soň biz doli pazar iqtisadiýaty geçmeli ya da planlaşdırış evet nemesine kıyalak devam etmeli diýilen toğru Türkmenistan'a elbette ama orta çıkyatta. Elbette pazar iqtisadiýatyna geçmeli, özüm dolu geçmeli. Yani näile kıynam bolsa onuň şahsi eýeçiligi hemme zadyň eýesi bolmaly. O döwlet eýeçiligi diýilen düşünje men pikirimçe gaty bir ýalňyş näme däp döwlet adamlaň halkyň nemesine döwlet diýilýär. Näile döwlet eýeçiligi bolýar. Yok, yine şol döwlet eýeçiligi islendik ýa-ni ösen ýurtlara seretýän döwlet eýeçiligindäki ýerler barmy? Bar. Ýöne olan misal üçin hazynaň ýeri diýip ýerleri bardyr. Şol döwletiňki hazyna döwletiň bir guruluşydyr, puldagydyr. Hazynaň ýeri bar. Ya da ýene şoňa meňzeş näme bardyr? Goşunyň ya-da har bolan ýeri diýip ýeri bardyr. Olam döwletiň bir nämesidir. Guruluşydyr. Har guruluş hususy däldir. Olam ine şolan ýeri bardyr. Ýöne bellidir, ýani döwletiňki diýende de ya-da kamu haýsam bolsa bir kamu işletmesi vardır. Yine olam ýeri bardyr. Ya-da yerli hökümetiň ýeri diýip geçendir. Yerli hökümetiň ýeri olanda şu yerli hökümetiň ýeri olan adında. Hiç yer ýöne döwletiň ýeridir diýip geçen ok. Yani mümkin değil. Devlet değilse gönlümel sonra çık ya. Devlet olan olsa kim cevap veriyor ama? Aydarsınız prezident cevap veriyor. Yani konstitusiyada prezidentin on yıllık işi yok da cevap verme. Yerine, toprağına cevap verme işi yok. Eğer prezident cevap veriyen olsa aydalı şu gün Türkmenistan'ın neft gazına prezident cevap veriyor diyersiniz. Onda Türkmen neft önümleri ne ediyor? Ya da yine şoma benzeş neft gaz uğrunda işleyen kuruluşlar vardır, devlet kuruluşları. Ne olur ne diye deyip soru çıkıyor. Pahta kim cevap veriyor dersiniz, aydarsınız prezident cevap veriyor. Prezident cevap veren olsa onda sizin orada o pahtanın yanındaki aydalı etraf hakimliğinin ne işi var? Ya da hakimin ne işi var onda bir yerde? Yani son için yerler devletinki ya da kamu yeri olanda da şoların gönü eyeleri olmalı. Cevapkärleri olmalı. Doğru. Ben bilen radylaşýan. Misal üçün Türkmenistanda aydalı haýsam bolsa bir gorakhana ýalyk bir ýeri ol. Gorakhana aydalı bir ösümligi ya da bir hayvanın görünüşünü goramak için ol hususy ya da şahsan bolup biler. Ýöne şol şahsy hiç kim şonu alasy gelmedi, gorasy gelen ok ya da bir yani tebii park diýerler. Zapovedlik bolup bilýär. Tebii bir parkyňyz bar. Tebii parky gorasaň sen atken tulum bolmaly. Sen aňsady işler onu goramak. Ol hiç ilgi diýjem getiren ok. Şoň üçin şonu Türkmenistanda yine tebigatı daş döwre goraýyş bir instituty bolar. Yine şol institutyň ýeri bolar. Gönü şoň adynda bolar. Tapusy şoň elinde bolar. Ýani institutyň elinde bolar. Yani şol devletinki diýen nämeni men düşündirjek boldum ben. Oň ýalyk bolup bilen ok mümkin değil. Ýine ýaşap gördük özümüz devletinki diýip.
O ne yere geleli Aydın ne Türkmenistan'da 448 bin kvadrat kilometre bizim teritoriyamız var da. Ama bu küçücük böyle su, azıcık böyle dağlık yeri var, kalanı yer, o çölüm var, deydiler. 90% çöl, o çölüm yer, o da önümçülük, o bolyan yer, o bolmalı yer, in ormanına yankı, faz bir şey diye de yankı mal, kara ulanılıyor, onun Türkmenistan'ın günü var da. Gün giden bir baylık, ille yok, baylık şol Aydın. Günden öğleyen zat gözüne getirir yalan değil. Şu yerleri halka vermeli. Nerdik vermeli, Hasan vermeli, kime vermeli, neyse vermeli. Bunu biz 91, 92, 93. yıllarda bu zatları doğru yani hududu eğitiliğe geçirip başladık da yöne sonu takladılar. Katı ulu yanlışlık onu halkam düşünmedi ya da düşünüyordu gelmedi. Bilmeyen son olmağı mümkün. Yani, şol Ağır'dan gelen sen bir yurdun kolonyası daydın. Sen hiç vakit örter şarkı bir toprağın eğiti olup görmedik. Bir düşünce ya bizim beynimde think gidiptir de. O biz katı ulu görüyorduk. Neme Aydın şu halka şu yer verecek olup görüyorduk. O ile bunu alıp bilenok, tapıp bilenok da. Bizim Türkmenim şunu ayağın yirap karşı olan bir katlaklar var da. Yönü öden mut. O da bunu bağ alacak, garip, boş kalacak değil neme de yoktu da. Şu doğurdu. Katı neme 50 hektardan, 100 hektardan, 25 hektardan o şu hüvvesi var adam alıp biletti. Öyle bir köpük hiç neme yok. Yani onu yatırdılar. 50-60%'ni yani sürümlü yerle hukuki içine geçirdik de. On kanuni nemeleri iyinden yetmedi. On kepilliği, o düzgün tertibi, bu zatlar var iki yarım yılın içinde edilen zatlar, 2,5 yılın içinde ütköşük. O zat edip bulunok. O yani edilen de adam katı ulu zat Türkmenistan için. Yani kanunçular neme diyadi, aktiyadi, o tedavi. Onun görün zat değil, bilen zat değil. O yani düşünyeni var, içinde düşünmeyeni, onun imkan. Yönü son bunu hem becetinde iyisine eline alıyorlar, ellerinden alıyorlar. Sonra 2004. yılda ellerinden alıp bunu yani hazine, yer hazinesi bir kanun çıkarıyorlar. Aydın. O devletin kolmulla şu hazineyi ondan sana
yeri tatmak qadağanlığından kanun belliye yönü sana beriyeler, şoňa da pul alýarlar. Ödem ummatsız pul. Yani, 25 sotuk yeri, ya 25 kvadrat metr, 30 kvadrat metri, 20 bin, 30 bin, 40 bin dolara veren yerlerim var da. 25 sotu 50 bin, 60 bin. Yani şu ayda aylanan pul 10 yıllık 50 milyardın üstünde diye de. Ödem hazine daşına yüvlerine gidiyor. Ödem bir 100 adam, 150 adam kan oldu 500, 700 adamın eline gidiyor da yani. Ehli Türkmenim yani, pul veriyor. Sahip alacak olsam yer demek belli yönü. Yer satılmalı bir kanun var. Şunu çıkarıp halktan şeydi yani kediledip pul doğru yerlerde. Bu yörüyte bir yankı bir oylun tapılan bir apyoru yalak burada. O kalın orulum. O ödün kendi üstüne zahit alıp diyor. Şu anda çenden sonralık sistemi devam ediyor. Haydi. Bu arada bir gepleşik ettik, bilmedim ben, bilirler mi bilmediler mi? Bunu yani devlet bir yerden heyeti olsa şu olmalı. Olurdan reaktör diyor. Ödüm hakiki cinayet o berenim alanım onun halkın elinden pulunu bir yeri uyuşur yerlerde. Tepeçiler şu taydan geliyor. Ödüm şu pul alayan adamlar hiç vakit öğünümçülüğü oluyla şu adamlar derler. Onu işçiliğin büyük teverim şu taydan. Halk garipleşiyor. Gıcıcık bir yani rosu uça adam baylaşıyor. O bulon pulu o başını nap. Ya tabi turatlar nur koyandılar. Bu dağın içi hırınlıkın pul. Pul bir yeri üşüyordu. Bir yerlikler 50-60 yeri üşüyendir oluyor. Yani 5 milyondan 4 milyondan pul bir yerik var ya da. Teyzem ellerde geçiyor. Halkım gittiği için garip bir şey. Ya 30 yılda ne aylak oluyor bu? Ne? Giden geday toplum olup yani yaşa adam on adamım der. O yurdun içinde de hiç tadı işler yok. O halkım öğreniştir deme yankı. Yani diye böyle ardan baka verilen demeler var. Payok o ne? Payok. Şu payoğumuzu vaktinde veren ok deyip bunlar 15 yıl çok davatını etkiliyorlardı. Bir de payoğu vaktinde veren oklar. O neymiş payok var deyip metali ortaya çıkan ok. O bizim payoğumuzu vaktinde veren oklar. Oğru bulur diye de. Şu derecede biz bunu yani çocuğumuzu o bilyet, o tevevni bilyetten neyden gelyenini, ne bolyanını yani halk bunu düşünüvetse neticeli olur kan yani. Sapar Aşol yankı bazıları öğretmek için hem yine bazıların oyuncuları olman siz bazıları öğretip bilmeyenizde. Bazıları. Misal için Merkez Bankı diyilen kuruluş var. Mesela Merkez Bankı yine şunu öğretip bilecek adamlar, iş adamları.
Yani O da garaşsız ulu olmalı. meçberde iş edýän adamlar näçe Merkez Bankyny döretmeli. Eger Merkez Bankyny haýsam bolsa bir topar döretse ýa-da hökümet Merkez Bankyny döreden ýa-da oň eýesi şo hökümet Merkez Bankynyň eýesi bolmaly. O diýmek näme diýmek? Sen içeridäki ýa-da pul birligiň stabil bolup bilmeýär. Problemaly bolýar, ynamam bolmaýar o pula. Yine daşynan içili investisiýa gelmeýär şoň ýagdaýda. Şoň üçin Merkez Banky diýilen guruluşy ýa-da şol institutu döredip biljek adamlar iş adamlardyr. O. Ne şu gurulunu ön kitaplar biraz ettik. Bulara da çağrı ya da bildiriş ettik. O tiden bu zatlara koşulşuk atışın deyip. Näme meselesi vardır ýine Merkez Bankyny döredilen ýagdaýynda onuň ýa-da tehnokratlar gerek boljakdyr. İş adamları belki nädip döredip bilýär, nädip edip bolýar, onu bilýän däldir. Onu ol kyn däl, dünýäde o zatlary edip bilýän adamyň sany, spesialistin sany gatkendir, pulny berersiň, sen sistemany gurup berer Merkez Banky. Ýonu eýeleri gerek. On eýeleri hem ýa-da iş adamlary öz başlanmaçda öz serişdelerini bilen. Soňça Merkez Bankynyň girdejisi bardyr. Ne şo girdejinen, sen şo Merkez Bankyny döreden wagtyň sen şoň paýyň 10% olsa şo girdejin 10%-den şoňky bolýar. Ve Merkez Bankynyň nämesine de goşulyp bilýän ses hakyň bolýar, 10% ses hakyň bolýar mysal üçin. Yine Merkez Bank şoň ýalyk bolanda öz-özünden eýem garaşsyz bolýar. Eme aydın siýasatçy döreden ok, iş adamlary döretse göne Merkez Banky öz başdak ýa-da garaşsyz bir guruluş bolup ortağa çykýar. Yine onu edip biljek adamın Türkmenistanyň iş adamlarydyr. Başga adam eden ýagdaýynda hiç biri peýdasy olmaz onu. Däli bir juristin gelip etsin ýa-da başga biri siýasatçy etsin ýa-da aktivist etsin tapawdy ýok. Merkez Bankyny gurup biljek adamlar ýa-da gurmaly adamlar iş adamlar. Başga adam onu gurup bilmeýär. Mümkin däl. Guran ýagdaýynda da işlemeýär. 2 ýyl işler, 3 ýyl işler. Soň ýene çökýär. Yine dollaryňyz 2 manatdan 10.000 manata çykyr. Eme aydın men düşünşümçe aýdanlardan guruji unsurlar diýilýär-de. Ýa-ni guruji şahslar ýurdy guruji meclis ýa-ni kanuny nemetini gurýar. Ýöne beýleki Merkez Bankda da şondalyk guruji unsurlar diýilýär-de. Guruji nemeler, şoňa gatnaşan adamlar ýa-ni hazine da şu wagt hemme zat täzeden gurulýan bolsa ýa-ni guruculuk nemetine gatnaşan adamdan bir aýratyn bir nemeti bolýar-da. Goşundyna görä-de awraýy, mertebeti, çykary hemme zat şeýle bolýar-da. Sebäbi suw getiren bilen küýde degen döwün meňdeş ýa-da deň bolmaýar-da. Şoň üçin şu zatlara ýa-ni guruji unsurlar, ýa-ni guruji şahslar bolmak üçin şoňa men iş dünýäsiniň aktiv gatnaşmagyny ýa-ni köwet edýän adamlaryň öz nemeti bilen bunu gurup biljek adamlar hem tapylar, o bilgi kän dünýede puluň bolsa, terişden bolsa, o bunu bilýän adamlar tapylýar, etjek adamlar hem bunu düşünýän adamlar hem kändir. Ýöne biz insoňy bir Türkmen döwleti diýilýär-de, milleti o öz milli nemetinden gatnaşsalar gowda watandaşyndan onka milleti näme bolan önemliler ýa-ni milli ýa-ni yerli adamlar güýji bilen edilse dogry bolar diýip düşünýän aýdyn. Ama soňam ol işe edende, mysal üçin Merkez Bankynyň guruluşynda ýa-da gurujak wagtyň onu hiç bir
Yani birinden soramak, yönetmek gerek derdi yine. Ben tutmasan iş dünyasına şu an şu hayran aldır ya. Olan yani pasif özlerini alıp barışı. Yani ne için özlerinin Merkez Bankını geçtim özlerinin bir banka mı yola iş adamlarının bir ortaya gelip bir holding yalık bir kuruluş döredip ve son üstüyle bir bank kuruluşunu döretmek. Yani daşlardan önüm alyalar, daşına önüm satyalar mı bilemem. Daşından önüm alınıyor yani Türkmenistan'ın. Neşolu adamlar bir araya gelip yani bank kurup bilerler Türkmenistan'da. Gerekli adam bu. Deme, Son iş adamlara hemen grup bile Merkez Bankı'na grup bile safara. Başka hiç kim grup bile nokta çünkü yağdaydı. Çünkü dünya yağdaydı için grup bile onun. Son ile ne hemen sorayandılar. Yani manat nehili olur, manatın üstündeki şekil nehili olur diye soru olur ama Türkmenistan için tezi Türkmenistan manat nehili. Manada yine şu Merkez Bankı son özü belli. Nehili olmalı, nehil olmalı. deme, in esati ağlamadık dadımız var aydın. Sonra mağdarların yoğuşluk bilen bunu deme. Cemleli, ne devlet emlerinde değilen giden önümçülük demeler var da. Yani kurulan, şuun içinde kurulan demeler. Elbette olan köpütü yani girdici getirip diyorun dev olmağı mümkün. Yani profesyonel adamlar demekti. O işlemeli, işleyen zatlar, ateller, bit basıp yatıyor diye de. O atel. Yani yurdun içine tamaliyot uçmayan olsa, o yolculuk demesi, o petiklenen olsa, o ateller boş olur. Yani şu zatlar ödülleştirilmeli, hususi eğitçiliği geçmeli. Tağutlar, fabrikler, kurulan neyme var olsa, ayak üstünde duran zatların hem meceti hususi eğitçiliği geçmeli. Yani şu tayda giden bir sizin yemeğinizde aktif olsanız, kurucu nemeleri olsanız, size ilkinci el diye ya da altın hisse diye alak bir yani siz bir küyde de o nerlerini su getiren adam bolýaňyz sizin demäňiz hem şonda alak bolmaly. Şu atlara gatnaşyň diýäs. Bu bir yani ilmi dama bolup durýan pursatym däl. Yani bir döwleti täzeden gurmak diýmek döwlet diýilen zat günne gurulyp berilen zat däl. Bärde bir giden bir perspektiwa bar. O sen milyarder bolarsyň, milyoner bolarsyň, o resmi Türkmenistanda şu wagt milyoner bolma o mümkinçiligi hiç kimde de yok, prezidentde de yok. Yani pulu galanýarlar öňe bukulu iýmeli. Yani oğurluk ýalak, oğurluk gara pul lan soňy. O resmi diklerir de bilmeýän demäň gara pulu hatawyna gidýär. Taşynda Hasan bärikkelliseler erkip bermeli sen şonu. Biz şu zatları yani ortadan ayırmak için o hususi resmi o milyarderim bolsaňyz, milyonerim bolsaňyz o yani dünya sığman duran puluňyzy gazanýan bolsaňyz o şoňam kepili kanun bolar. Düzgünü yani çıkarılan düzgünler bolar. Yani biz şu zatları o terden başlamak için size koşulşun dip neme diýär. O aydın bilmedim bu biraz ağırrak emettik yani tema o ağırrak bizi üçüne düşündürme ağırad biz bunun hem becetine düşünýär neme diýär olun yani o auditoriya bunu nähilek tarzda berjegdi o şonu yanlış geçen olmamız mümkün. Bu belki de bunu sadalaştırıp
adamlara düşündürmeliyken yerine. Türkmenistan'da giden potansiyel var. Yani potansiyelin miktarını ayttık da 15 trilyon, o milyardan değil, trilyon demek, o 1 trilyonun içinde yüzlep milyar var. Şol resurs var. Siz milyonerim bolup bilýäňiz, milyarderim bolup bilýäňiz. Halkın 80-90% bay bolup bilýär. O iş eýeti bolup bilýär. Şo mümkinçilik Türkmenistanda ýatyr, bar, ýöne mehanizm ýok. Bular ulanyp bilen oklar, şoň üçin şu ýagdaýa gelirler. Şoň üçin ýene de bir tapar çağır edýär, iş adamlary düşünün, taşının. Mene şutajda şeylerek jemläjek aýdyn. Doğru. Sağ olun Aýtjak Sapar abi. adym ýok bolsa. Ama düşünmek meselesinde iş adamları düşünse ya da iş dünyası düşünse yeterli değil. Fikir edenlerin sebebi hem adama düşünmek mümkün hem de yani başta da aydık geçtik. Yani iş adamları en azından düşünenle bir umut edeceğim. Onlar düşünemeli başka hili iş adamı olup bilen yok. Yani bu zatlar eğer iş adamı düşünmeyen olsa onda ona eli iş adamı diye soru çıkıyor. Ya Türkmenistan'ın başkası iş adamsa bolup bolanok. Yok. Bu zatlara düşünmen işlemem bilmeyen. Böyle Bolya- da Sapar ağa sağ olun. Bolýar, ildeşler ene sağ sağ olun. bol. Aglypda görşelýän illeşler. Sağ bolun.